Baylağın sırrı. Baylağın sırrı nämede? Donald Trump'ın kitabı var. Donald Trump, Amerikanski prezidentim. Şonda bir vaka bolup geçýär. Şo wakany görüň berýär gaty gyzykly waka. Şu kitabı okamda özüm barlak gördüm şonu ýaly. Switchinden soň şo datlar bolýan eken. Häzir aýdaýyn. Indi bir dost bolan bar eken. Şol dost bolanlary ortaça ýaşaýan adam we gaty bir baýymak niýeti bar eken, şeýle bir arzuw bar eken. Bu bolsa şol ýanky kitaplary okap, keýinin beýnisini ütkedip, beýniň ütköse, durmuşyň ütkän eken ise şonu bilýän eken, şonu okap garad näme diýär bu? Bu New York'tan Las Vegas'a, New York'tan Los Angeles'a ýa-da toşun ýurdum bilemok. İki şäheriň arasynda iki şäheriň arasynda business class'a bilet alýar. Business class. Özünde pulum ýokken. Business class'yň bahasy 300, 400, 500 gymmatdyr bu işiniň bahasyndan. Seredin. Business class alýar, kostyumy ýa, gymmat kostyumum satyn alokda prakat alýar. Gymmat kostyum. Indi seredin. Bar ýany oturýar. Gözün ýumýar. Indi şanaka business class'a kilerim şonu ýaly adam. Gözün ýumýar. Her sapar şeýdip hepde bir gedämi iki adam uçýar. Özüni baý duýýar. Düşünüň şo duýguny başyndan geçirýär. Vizualizasiýa diýilýär şoňa. Vizualizasiýa. Oturýar, şeýdip kreslany oturýar. Onuň obsluživnie diýerler şol dersalar. Ne diýjek bolýan adam şol özüniň baýlygyny kellesinde pikirde her sapar şonu getirýär. Anan barsaňyz rovna 1 ýyldan 2 ýyldan şol adam milioner bolýar. Indi şu beýniň güýji barda ýene bir bellek geçeýin size. Egerde siziň hem 100% jedel etjek diýilýär. Jedel etmek haram. Türkmenler diýär 100% garant berjek size. Egerde şu datlary etseňiz, şu 3 sanyk da etseňiz, onu durmuşyňyz düýünden ütkär. Birinji yerden turup ak depter alýan ýa-da bloknot, polnosy bloknot alýan, şunu ýaly bloknot. Arasaca bloknot. Bloknot alyňyz, ruçkany alyňyz, başladyňyz. Serdim. Şol bloknotda hökmany suratda durmuşyň näli bolasy gelýän bolsa, şonu uşo bolan şekline ýazmaly. Menne soňky Toyota Lexus bar. Men şoň Toyota'da içindäki salon, içinde atpisady diýen, krasny salon, gyzyl salon, ýa-da disk onnokulluk meselem. İçindäki mantafonjyk aýdyp dur. Şo datlary ýazýaňyz. Şol bolşýaly. Kabutda şo tabar sizde bar, şo maşin bar, şo jaý bar. Hemme detallary bilen ýazýaňyz. Şonu her gün göçürýäňiz 30 gün içinde. Her gün göçürýäňiz. İkinci, şonu gözüňiz ýumup şonu durmuş pikirlenýän kelýäňizde goýýaňyz. Kabutda şo tabar bar, şo jaýyňyz bar, şo maşiniňiz bar höküminde. Üçüncü, her gün Allah Taala blagodarnosy ýaýaňyz. Ýani Allahjan sana 100 miňler şükür edýän, ene tam jany sag. Allahjan sana 100 miň şükür edýän, howa goý. Allahjan sana 100 miňler şükür edýän, elim bar, aýagym bar, janym sag. Allahjan sana 100 miň şükür edýän, ýani meniň işlerim gül ýalak bolup dur. Şo datlary günne 5-15 sanyk ýene bir gedem bolýan. 5-15 sanyk şükür ýazýan. Ýani indi täzeden bellep geçeýin. Birinji hökman suratda depter alýan ullukan. Şo depterde 30 günüň içinde şunu diýäňiz. Men planyp, menne kwartira maşinim bar, şo maşiniň içindäki salon şunu ýaly, şu jaýymyň içindäki şu datlar şunu ýaly. Ya bergiden çykjak alýan, bergiden çykjak gelýän adam.
Menin şunça pulum bar, men bergiden çıktım diyen zok. Menin şunça pulum bar, ine şu pulumu şuna berdim. Gelecekte ya diyen. Kabutta şu tavar bar, şu tavar elinizde уже şu dağıtlar hükmünde. Şu dağıtlar думаю богатей kitapta belirlen geçiliye. Подсознание может все kitapta belirlen geçiliye. Не ссы deyip kitapta belirlen geçiliye. Inni şu 3 tane daha da etseniz 30 günün içinde mesela 100% garant verecek. 100% durmuşunuz ütkötmese Berdi Bekmenov maşenik bala bol deyin neme diyseniz deyip geçin. Уже yönü şonu anamınızı bilen etseniz egerde ay barlap göreyim ne deyip bolarlay bolmadlay deyip on yalaga çıkıp bolsan onu etmem. Yani deyişim yana. Anam birinci oçur vera anam. Allah Teala bu ödümüzde durmuşunu verası. Şu dağıtları etseniz durmuşunuz düğüne yutkar. Gelin barlak görülün. Kim 30 gün challenge'a girecek bolsa, men ağam başlayacak deyin. Berdi Bekmenov sağ olam başlak göreyim. 30 gün. Bir günüm sıptırmalar 30 gün şonu yana ediyanız. Men size %100% bereyim. Maşin almaz mesela. Toyota Lexus almasan adam biri başka bir maşin o da verir size. Neme deyler? Rassroçka. Biri yine burada durmuşunuz şeyle bir yutkap başlar. Ödünüz genge alarsınız. Yine baylan sırayı. 30 gün kim şunu etse men size 100% garanti veriyen. 100%. 30 gün bolmasa 60 gün edin. 60 günün içinde bolmasa inanmarsanız men şol olan ya şol gıйжагыш bilen öte жаңlaşmana tayin. Koy Allah Teala işinizi ve yankı etçek işlerinizi uğurlu etsin. İnşallah men ananyan şu vicdanı doğru ve düşünüp gülmen, hayt etmen düşünseler inşallah hemme dağdan bolup geçer. Canınız sağ olsun, göreceğiniz gol olsun. Esselamu aleyküm doğanlar arkadaşlar. Eğer şu video peyda getiren olsa like basıp dostlarınızla paylaşıp bilirsiniz. Koy şu videoya köpüğünüze peyda getirsin. Amin. Hemen selamu aleyküm. Şu gün bir tədrek boşluk var. Tamamen bir brendi. Wildberries boyunca 3. yere geldi. Önümüzde Nike var. Yine bir brand var. İnanmarsanız özüm Türkmenistan'dan, Türkmen sadece olan aslında garip başladı ösen özümüz. Şu gün 3. yere geldik de özünüzü götüremez mi? 90 ming satıcı var da 90 ming. İçinde de şunun içinde öz bir Türkmen iyilleştiğiniz bu isen yanına özümüne şu derece oturup üniversitede birinci kursu on meştan Türkmen oltuyuz. Şonda bir iki tane Türkmenler leksiyon yokursunda ay karoçi hihi kaka oturundan molim kahar geldi de Türkmeni вы тупые дядя. Вышли вон отсюда, тупой народ тип. Anlarsınız da и tupой narod diyenne men qahrım eli şoňa tupой narod diyenne ineme bolly men dedim natsany ellemeň dedim natsany ellemeň siz ýanlış ýaňyz dedim sizin Türkmenlerin arasyndan ekonomika alyp barýatda şamaxal kim ma sizin Türkmenlerin arasynda güýçli terekeçi biznesmenler kim ma şamaxal men näme dedim 5 ýyllyk 10 ýyllyk maňa beriň men bolar dedim ha edip hemme patok güldü de üstümden leksiýa güldü. Şumat nanmarsanız da yine şumat yine 2025 yıl iyun ayında prosto şol aydan zadım 10 yıl oldu üniversitede oturumda 9 yıl yesi bittaşini 9 yıl yine Türkmenliğime bu isanyan şoma olim şumat tapıp görkötsen de yine men Berdi Bekmenov yine men şun yanlık girdi şumat Nike geçtik Gloria Jeans, Tvoyo, Oji şon yanlık brandlar geçtik de araya düşüyor sadece Türkmen olan da prosto Allah'cağım dayıcan hem meğanda itiyi etsin Türkmenistan'ın avrayına koşmağını nisip var
Elmi dama 3 tane Sovet telekeçileri. Nalogumuz tölen, bir sadakanyňyzy beriň, politika goşulma. Ine şo durmuşdan şeýle dogry we dürüst ýoldan gidýär. Inanmarsyňyz da şu ýaşyma çenni Türkmenistanyna bir jany migrasiýada tanışmama geçirip bilýärmi? Tam gaýda tanışmam. Berdi Bekmenov populärli bolanda tanış diýen zat bolmalymy diýene. Şu düşünjede mende gaýda tanışmam ýok da inanmarsyňyz hiç tanış ýok. Bir Allah Taala ne tanış, biram zakonyna rüşat etmeseň hiç tat gerek gelle. Näme diýjek bolan adam? Janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Hemmeňiň arzuwumy ýetin. Meniň arzuwum Türkmeniň awraýyny galdyrmak, telekeçilerde nomer 1 bolup Türkmenistanyň tam limitet diýmek näme wapşe? Tam limitet Türkmenistan limitet diýmek. Türkmenistanyň goşup indi bir şu tolgunlar jywyl prosatlam ýerde ýani. Özüňe ötürýär Sborny Türkmenistan po biznesu diýsem bolýar da, Sborny Türkmenistan po biznesu biz 3-nji ýerde 90 000 satyjy bar o. Wildberries'de 90 000 satyjy. Allah can bundan beterem işimi, can sağlymy berse birinji ýerde getirip netip bolsa, ýylyň soňuna çen netip bolsa birinji ýerde ýeter. Kutlap bilersiňiz.